Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet, janymyz, malymyz fedasy bolsun Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam bir derman sözünde aýdýar, Innallaha azza we jelle tejawaza li an ummeti. Bir rowaýatda-da tejawaza an ummeti al-hata wen-nisýan we mastukrihu aleýh. Rawahu Ibn Maja wel-Beýhaki we gaýruhuma. Allah Taala meniň ummatymdan Nebi Ekrem aýdýar. Allah Taala meniň ummatym ýalňyşanda şoň günäsini boýunlaryndan aýyrdy diýipdir. Ýalňyşyp bir iş etse, ämt bolmany, kast etmäni, ýörite şu bir işi etjek diýip edenak ýalňyşýar. We biri-de unutsa, türkmen unutdy diýýär, feramuş etdi, ýadyndan çykarýar. Ýadyndan çykarýar, soňra hem ýadyna düşýär. E, muny gör diýýär. Allah Taala meniň ummatyma, Muhammet pygambaryň hormatyna meň ummatymdan bir ýalňyşany gaty tutjak däl, näme diýip ýalňyşýaň diýjek däl. Kän hökümleri ýeňil edipdir we birde unudanlaryny ýadyndan çykararlar. Ine, ynsanyň bir manasy, bir manasyna ozal aýtdyk. Ynsan onsdan gelýär. Höwürdeş gerek. Biri bilen gürrüňdeş bolýar, ugurdaş bolýar, sazeş edýär, alyşýar. Ynsan onsdan gelýär. Emma bir gijetki manasy ynsan nesýandan gelýär. Ynsan faramuşkar diýdigi. Ynsan ýadyndan çykarýar diýdigi. Biz adam ogly biz undoýgan. Biz zehnimizden çykarýas käde. Bilýän zadymyzda, hatda ýadyndan çykýar, pahyr gowy adam, allaýyn diýenak, ýalan ýa hokga ýüreginde ýok, jany bilen aýtýar, ýok diýýär. Gowy adam ha özi. Ol gowulyk bidereklige repti ýok zat. Ýadyndan çykarýar adam pahyr. Ýok diýýär, men göremak diýýär, görüpdir, ýadyndan çykarypdyr. Ynsanyň bir manasy ýadyndan çykarýan bir mahluk diýdigi-de. Ynsan nesýan faramuşkardan gelýär diýipdirler. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ýanyna bir adam gelipdir. Bize käde malyň damagyny çalamyzda Bismillah diýmek ýadymyzdan çykýar diýipdir. Malyň damagyny çalamyzdan soň, "He, bismillah aýtmandyrys" diýip, oňam şeý diýäs diýipdir. Nähili bolar bu diýipdir. Bismillah aýtmak ýadymyzdan çyk, malyň damagyny çalsa bir musulman adam. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ismullahi azza we celle ala kulli muslim. Rawahul Beyhaqi. Malyň halaljakdyr diýipdir. Bismillah her musulmanyň kalbynda bar diýipdir. Dili bilen ýadyndan çykany bilen mal haram bolmaýar diýipdir. Ismullahi azza we celle ala kulli imrain. Her musulmanyň ýüreginde Allaň ady bar diýipdir. Her musulmanyň ýüreginde Bismillah bar diýipdir. Diline diline gelmek ýadyndan çykany bilen unudany bilen mal haram bolmaýar diýipdir. Halaljak mal diýipdir, iýiň diýipdir. Damagyny çalan musulman bolandan soňra, hala zenana bolsun, hala erkek adam bolsun. Damagyny çalan hala zenana bolsun, hala erkek adam bolsun. Musulmanyň ýüreginde Allah bar diýipdir. Ol unudallygy zerer bermeýär diýipdir. Imam Agzam Abu Hanife radıyallahu anh Biziň mezhep başymyz. Halal haram meselede ummatyň içinde iň öwe düşen beýik imam. Imam Ebu Hanife bir mesele aýdýar. Älem jahan Hanafi mezhepde bir okulýan kitap bar. Tamam türkmenler bolsun, beýleki Hanafi mezhepli bolsun. Hidaýe diýen bir derman kitap bar, fiqh Hanafide düzülen. Imam Agzamyň şonda hökmünde aýdýar, bir adam şäherden daşarda bolsa, maşynynda hamana biz öz şuma halka görä sanduga gabynda suwda bada bolsa dähret synjadan çürim. Suwda özi goýupdyr diýär. Ýa-da dostuna ýa içerisine özi haý suwda goý ha diýipdir. Hala gezmäne gidipdir, ýa musafirata barýar, şäheriň daşynda-da. Oňam namaz wagt bolýar. Namaz wagty bolanda suw maşynyny goýanlygyny unutýar. Ýa dostuna içerisine suw goý diýenligini unutýar. Teýemmüm etýär, namaz okaýar. Iki elini ýere urup, Bismillah aýtýar, iki elini ýere urup, ýüzüne çekip, iki elini ýere urup, iki eline çekip, namazyny okaýar. Öýle namaz dahmana. Namaz okap bolýar. Wagt kän ýene mamana 2 sagat wagt bar öýle namazyň wagty çykmaga ýa 1 sagat wagt bar. Ohm maşynyny açyp görýär, görse suw bar, o özi goýupdyr şo suwy. Ýa-da namaz okyp boldy, salam berdi, ýadyna düşýär maşynda suw bardygy. Imam Ebu Hanife aýdýar, Çün insan feramuşkar, insan ýadyndan çykarýan bir mahluk, suwy alyp dehret kylyp namazyny gaýtalap ýörmesin diýýär. Namazy Allaň dergasynda inşallah kabuldyr diýýär. Insan feramuşkar, insan unutýar-da diýýär. Namazyny gaýtalap ýörmesin diýýär. Ýogsa wagt kän ahym dehret kylyp okysa, 50 reket okymana nefil okyjak bolsa ikindä wagt bar. Gaýtalap ýörmesin diýýär. Dinimiz şi gönenen musulman doganlar, Allah hemmäňizi gönenenlerden etsin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Men ummatymdan unutsa, ýadyndan çykarsa, günäsini aýyrly diýipdir. Ýalňyşsa, ýalňyşsa näme? Unutsa, ýadyndan çykarsa näme? Ýadyndan çykarsa belli, ýalňyşsa inşallah işte ony açyklarys. Bu şu gürrüňle näme diýip şuny unutmadan aýdylypdy? Näme diýip şuny ýatdan çykarmadan aýdylypdy? Näme diýip ýalňyşmadan aýdylypdy? Hazreti Adam atamyzyň gürrüňinde inşallah ahyrragynda geler. Bir adam agzy bekli bolsa, araza tutan bolsa, hala Rejep aýda bolsun, başga aýlarda bolsun, hala Ramazan aýda bolsun. Agzy bekliligi ýadyndan çykýar. Ertir namazyny okapdyr, gün dogupdyr, gyşarypdyr. Dokuzda turyp, sopana ertirlik çaý içse. Saçak ýygnandan soňam, e, men arazadyryn diýse, agzyny açmasyn, agzy beklidir. Oňa türkmen aýdýar, Allaň myhmany boldy diýýär. Nebi Ekrem aýdypdyr. Allah oňa tagam berdi, suw berdi. Agzyny açmasyn diýipdir. Ýadyndan çykardy, unutdy diýipdir, hokmy ýok diýipdir. Allah Tagalaň myhmany boldy diýipdir. We fi rawaýat Tirmizi fe innema huwa rizqun razakahu Allahu azza we jelle. Ol Allaň beren yrsgaly boldy diýipdir. Unutdy, ýadyndan çykartdy arada. Bir adam Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň sahabasy şägirdiniň ýanyna Abu Hureýräň ýanyna gelipdir. Hazreti Abu Hureýre radıyallahu taala anh. Manasyny aýdaýyn. Men-ä diýipdir, araza tutdum diýipdir. Agzym bekli bolup, om erti turamda, ertilik, erti turamda agzy bekli lan. 8-9 guşluk wagtda haý saçagy ýazyp ertilik iýipdirin diýipdir. Hazreti Abu Hureyre radıyallahu taala anh aýdypdyr. Gala la ba'sa. Allahu taala at'amaka we sakaka. Işgal ýok diýipdir, agzyň bekli boldy. Agzyň açylmaýar, Allah saňa yrsgal berdi diýipdir. Ol adam aýdypdyr, ýok diýipdir, häzir soragymyň yzy bar diýipdir. Häý, soragyň yzy näme diýipdir. Ol aýdypdyr, Summa dahaltu ala insanin ahar, fenesitu fataimtu we şeribtu. Öýde özüm sopan iýdim, ertirlik iýdim diýipdir. Oňa bir dostumyň salamyna bardym, öýlärräk bolupdyr. Saçak ýazdy diýipdir. Ondan iýipdirin diýipdir. Onun naharyny iýipdirin, suwuny içipdirin. Iýemden soňra muny görsen men arazam içdim diýip ýadyma düşdi diýipdir. Hazrat Abu Hureyre aýdypdyr. La ba'sa Allahu at'amaka we sakaka diýipdir. Ýok, işgal ýok, Allahyň myhmany bolupsyň diýipdir. Ýok, häzir meň soragymyň yzy bar diýipdir ýaňky adam. Summa dahaltu ala insanin ahara fenesitu we taimtu. Ikindiräk biriniň öýüne bardym, saçak ýazdy, aradygym ýadymdan çykypdyr, ondan diýipdirin diýipdir. Hazreti Abu Hureyre radıyallahu anh aýdypdyr. Ente insanun lem tuawidus sawma. Bä diýipdir. Arada tutmany öwrenişmänsiňmi näme sen diýipdir. Ente insanun lem tuawidus sawma. Agzyňa açylanak diýipdir. Ýöne arada nämedigini bilýäň dämi diýipdir. Erteden agşama çenli saklanmaly diýipdir. Aradaňa Allah yrsgal beripdir, iýipsiň diýipdir. Agzyňda açylmaýar diýipdir. Ynsanyň unutýanlygy barada. Insan feramuş edip ýadyndan çykarsa, bu ummeti islamide ummeti islamide Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň hormatyna Ýalňyşsa, ýadyndan çykarsa, Allah agyr tutmaýar, kyn tutmaýar-da. Eý gülala jawan dostlar! Elhamdülillah, şeý mübärek mesjitde niçe-ha bar, kän aýdylýar we kän aýdylandyr. Şi günä ýörite yzynda gezmeseň Allaň gapysy açyk diýip. Bir adamda päli harap, niýeti harap. Öz bernamasy biderek. Emma bir adam ma pahyr ýalňyşýar. E, niýetinde bir. bir günählikleri ýok, ýadyndan çykarýar. Unutýar. Hamana bäş wagt namazyny okap başlapdyr. Ýene-de aýdýan, gülala edep bilen diňläp durarlar. We zabt bolup dur, soňram başga ýurtlarda, başga ýerde eşidýärler. Din gürrüňi haşy. Din asyl gürrüňlerinden, mana gürrüňlerinden haşy. Meselen, bir jawan oglan namazy täze başlapdyr. Kazalarynda başlapdyr, namazynda başlapdyr. Ýa iş başynda, ýa bazar başynda. Bükülli ýadyndan çykarypdyr, öýle namaz okymandyr, ikindi çekilende ýadyna düşýär, öýlesini okymandyr. Mübärek Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň derman aýdan sözi bar. Fel yusalliha iza zekaraha. Ýadyna düşdi barakana okysyn diýipdir. Zyr unudupdyr, zyr ýadyndan çykarypdyr we Allah da şony tutmaýar diýipdir. Ýadyna düşdi dehret kylyp okysyn diýipdir. We Allah da şony tutmaýar diýipdir. Fel yusalliha iza zekaraha. Ýadyna düşdi okysyn diýipdir. We Allah da şony tutmaýar diýipdir. Diniň gürrüňi şu. Ýalňyşanyňy mana ýazyp, günde bir gözläp görüp, gözüňden bir zat aksa aglamaly zat. Gözden akmasa-da ýürek bagryň ezmeli zat. O-da näme? Şu adamyň päli salym bolsa, niýeti harap bolmasa, ýalňyşanlaryny Allah geçýär-de. Eý, bu nahat bir beýik diniň bir giňeşligi. Unudanlaryň geçirilýär-de. Muny-da gazyň ýanyna baryp, ýa alymyň ýanyna baryp, ýa ustadyň ýanyna baryp, men ýalňyşdym diýeniň, ol ýalňyşmadym ýa unutdym diýeniň ol manasy ýok. Ol özüň menen Allaň arasynda. Oň gürrüňini inşallah bir mana gürrüň men açyklap aýdaryn hyzmatyňyza. Ol özüň menen Allaň arasynda. Ýa men ýadymdan çykarypdyryn, men unudupdyryn diýip dostlaryň arasynda, saçagyň arasynda agzamaly zat däl. Ýekede ýa üýşmelekde, ýa işläp beren ýeriňde, ýa şu gürrüňleri diňläp eşidip durkaň, Allany ýada salyp özüň menen Allaň arasynda bolmaly ýagdaýyňda. Diňläýliň, beýik sahabalaň biri Nebiýe Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman namasyny Mesriň padyşasy bolan Mukawkys Mukawkysa äkiden sahaba. Ýok, mundan beýikräk bir dereje. Bedr jeňinde mert bolup, kafirler bilen çalşyp urşan sahaba. Hazreti sahabeýi buzurgywar Hazreti Hatib razyýallahu taala anh. Bir uly ýalňyşy iş edýär. Göreýli Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam muňa näme diýär. Bir uly ýalňyş iş edýär. Göreýli Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam näme diýär. E, sahabalaryň gürrüňinde bir ýalňyş gürrüň. Tamam taryh kitaplarda barda. Ýok, tamam siret kitaplarda barda. Ýok, sahabalaryň gürrüňinden agzamalym mun märekäň içinde. Din gürrüňi, sahabalaryň gürrüňi diýme, Hazreti atamyz Adamyň gürrüňi aýdyljak işte. Ýaňy Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň gürrüňini aýtdyk-da. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, unutsaň ýa ýalňyşsaň, iştiba etseň, ýalňyşsaň, ýalňyş diýerler-de belli bir zat. Gastynda amt ýok, bilişilji bir iş edeýin diýip ýok, ýalňyşýar ýöne. Hazreti Hatip 42-43 ýaşynda sahabamyş. Jowanlygy bişip Indi bişenden kyrkda akyl jem bolar diýýär. Akyly jem bolandan iki ýyl, üç ýyl geçenden soňra Hazreti Sahabe, Hazreti Hatip Allah ondan razy bolup, Allah oňa jenneti Firdevs bersin. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Uly jemaat bolup, indi basymlykda Mekgeýi Mükerremäni feth ederis diýip, niýetine, owadan, mübärek niýetine alandan soňra, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam doga edýär, Hudaýa Mekgeýi Mükerremäň adamlary meň ogranymy eşitmesin, bilmesin diýýär. Bu gürrüň ozal Sire-i Mübarekede geçdi. Emma Hatip Medine-i Münewwerede indi eden uly ýalňyş işi. Bir kişejik kagyza nama ýazýar. Namada şuny ýazypdyr. Inne Rasulallahi sallallahu aleyhi we sellem kad tewejjehe ileykum bi jeýşin kesseýl we uqsimu billahi azza we jelle lew sara ileykum wahdehu lenasarahu Allahu azza we jelle aleykum fe innehu tebarek we taala munjizun lehu ma wa'ade. Namada şuny ýazypdyrlar. Eý Mekgäň adamlary! Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselam akar sil ýaly bolup size gaşyn ugrajakdan öz hesabyňyzy çekseňiz diýdigi-de. Indi aýtmaly däden-de. Bir sahaba kafirlere näjere name ýazmaly? Kamyl açyklanar inşallah. Akar sil ýanak bolup size gaşyn ugrajakdan diýipdir. Emma Allah bilen and içýän diýipdir. Ýekeje özi ugrasa-da Mekgäni açar diýipdir. Şol Allah Züljelal oň arkasy diýipdir. Namany bir zenanaga beripdir. Şuny Mekgeýi Mükerremä ýetirseň saňa ulakan halat jaýza berjek diýipdir. Ol zenana-da namany kellesinde goýup, saçyny şol namaň daşyndan örüp, biri muny sermelese-de, baksa-da, gözlese-de tapmaz ýanak, saçynyň içine, örügli saçynyň içinde goýupdyr namany. O zenana-da düýä münüp ugrapdyr-da. We ata Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem el-haberu mines-semai. Allah Züljelal wahy edipdir. Eý Resulallah, seň sahabaň Hatip Mekgeýi Mükerremäň kafirlerine name ýazyp iberdi, bir zenanadan ýollady, öňüne geç diýipdir. Allah Züljelaldan wahy gelipdir. Allah Züljelaldan wahy gelipdir. Allahdan ogryn iş edip bolanakda. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Murtaza Ali radıyallahu anh we Hazreti Zubeýr radıyallahu anh ikisini çagyrypdyr. Bir rowaýatda Hazreti Miqdad radıyallahu anh üçüsini çagyrypdyr. Gidersiňiz diýipdir. Medine-i Münewwereden 20-25 kilometr daşlykda Hah diýen bir bustan bardyr, şoňa ýetersiňiz diýipdir. Arada barýandyr bir zenana. Şo zenanada-da bir nama bardyr. Şo zenanadan alyp-da namany getiriň diýipdir. Adrika ýetiň diýipdir. Ikisi barypdyrlar we zenanany tutupdyrlar. Öňüne geçipdirler. Aham zenanak düş diýipdirler. Aham muň ýüküni, kiplerini gözläpdirler, tapmandyrlar. Hazreti Şir Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdyr. Inni ahlifu billahi azza we jelle ma kezebe Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Allah bilen and içýän Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň sözi dogrudyr, ýalany bolmaz diýipdir. Eý orkajy çykar name ýerede-de bolsa diýipdir. Allah Tagadan habar geldi Nebi Ekreme we Nebi Ekrem aleyhissalam-da bize aýtdy sende name bolmaly diýipdir. Ýa çykar diýipdir, ýogsa-da bir ýol bilen saňa barýas çykarýas diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam ýalan aýdmaýar diýipdir. Aham ýaňky zenany görse bula çyny bilen aňryňyz baksaňyz diýipdir. Aňyrsyny bakypdyrlar, saçynyň örümini çözüp namany çykaryp beripdirdi. We bu namany Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň mübärek huzuryna täwil beripdirler. Oňam okulsa görse ýaňky gürrüňler bar. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Hazreti Sahabe Hatib radıyallahu taala anhuny çagyrypdyr. Aýdypdyr, Ýa Hatib, ma hamalaka ala hada? Eý sahabam Hatib, näme diýip bir iş etdiň diýipdir. Fekala radıyallahu taala anh. Hazreti Hatib aýdypdyr, Ýa Resulallah, Ema wallah inni lemu'minun billahi taala we rasulih. Ma gaýýartu we la beddeltu. Welakinneni kuntu imra'an leýse li fil kawmi min aslin we la aşira. We kana li beýne azhurihim weledun we ehl. Fesana'tuhum aleyhim. We lem ef'alhu irtidadan an dini we la ridan bil kufri ba'del islam ya Resulallah. Ýa Resulallah, Allah bilen and içýän men musulman diýipdir. Men Allaha we Resulullaha imanym bar, ýalňyşdym diýipdir. Ýolumy üýtgedemak diýipdir. Ýoldan çykamak diýipdir. Imanym kämil diýipdir. Muny ýalňyşan ýerim-de şu boldy, Mekgeýi Mükerremede kafirleň arasynda meň oglan-uşagym bar diýipdir. Mende başga ýerden göçüp gelen diýipdir. Mekgede meň başga garyndaşym ýok, bulara arka bolar ýaly. Name ýazdym, hä mundan name geldi, hiý bolmasa muň oglan-uşagyna degip bolmaz diýip, kelläme gelen ýalňyş pikir boldy, mende name ýazadym diýipdir. We lem ef'alhu irtidadan an dini we la ridan bil kufri ba'del islam. Allah bilen ant bolsun dinden çykyp, kafirlige girip, Kafyrlyga razy bolup bil işi edemak men diýipdir. Ýüregimde iman kämil diýipdir. Fekale aleyhissalatu vesselam Eý jemaat Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam näme diýen bolsa gowy. Ama innehu kad sadakakum. Bir bende dogryny aýdýar, ýalan aýdanak bat ýalňyşypdyr diýipdir. Ama innehu kad sadakakum. Ama innehu kad sadakakum dogryny aýdýar, ýalňyşypdyr da diýipdir. Afu diýipdir. Allaň ýanynda afu inşallah diýipdir. Ýalňyşdy da diýipdir. Ine maňa diýýärler insan ýalňyşýar. Hiç gürrüň öwüniň ýüzüniň aýby-da ýok. Bir adam aýby bar diýse-de taryh kitaplarda tamam sebit şo-da gürrüňde. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ýogsa sahabalaryň biri-de aýdypdyr gapdandan. Şaýat dinden öwrülen bolsun diýipdir. Bu dogry aýdýar diýipdir. Ýalňyşdy diýipdir. Jeňi Bedirde bardy, Bedir savaşynda bardy diýipdir. Bedir savaşyndaky adamlara dagy Allah aýtdy, öňki soňky günäleriňizi geçdim diýmeýärmi diýipdir. Ýalňyşdy tamam boldy gürrüň galsyn diýipdir. Ine maňa diýýärler ýalňyşmak. Kastynda niýetinde dine zerer bermek ýok. Kastynda pälinde günä iş edeýin diýip asyl ýok. Ýöne bir ýalňyşyp bir iş edýär, bilen boýun özüňkini dogrulajak bolup çäbelenmeýär. Derrew ýalňyşapdyryn men diýip Allaň gapysyna ýykylýar. Hudaýa meni bagyşla diýýär. Eşdensiňiz ozal näçe gaýtar aýdyldy. Araplaň içinde Hatam Taýy diýip biri geçipdir. Kän sahylyk etipdir-de. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamdan aýdypdyrlar, şoň haly näjere bolar diýipdirler-de. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, bilýäňizmi diýipdir, ömründe birje gezek Hudaýa meni bagyşla diýip aýtmady şol adam diýipdir. Birje gaýtar Rabbigfirli hatiýati diýmedi diýipdir. Hudaýa meni bagyşla diýip aýtmady ömründe bir gaýtar diýipdir. Niýetiň salym bolmak, Hamunki adam päli dogry bolup, ýalňyşýa ýöne, ýa unutýa, Allaň ýanynda ýol uly açykda. Ine bu bir derman gürrüňler, ýok, derman ylymlar. Diniň bir ulukan gürrüňi. Birniçe ulamalar aýdypdyr, şu ýanky pygambarymyzyň sözi bar, ummatymdan ýalňyşan günäsi geçildi, unudallygy günäsi geçildi diýe. Şoňa nisful ilm diýipdirler. Din ylmynyň ýarysy şunuň içinde diýipdirler. Nisful ilm diýipdirler. Din ylmynyň ýarysy şunuň içinde diýipdirler. Adam iki, iki forum günä edýär-de, ýa bilgeşilje ýa ýalňyşýar. Ýa bilgeşilje ýa unutýar. Ýalňyş bilen undy beýlek geçirildi. Indi bu gürrüňler näme üçin aýdyldy? Hazreti atamyz Adam aleyhisselamyň gürrüňine geleýliň. Gysgaja gürrüň, şo gürrüňe hem ylym bolsun, hem Allah berdiginden bir dersler manaly hyzmatyňyza ýetirildi-de. Bu gürrüňde Tirmizi rowaýat edýär, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň derman agzyndan çykan gürrüň. Allah Zülcelal atamyz Adam atamyz Adam ala nebina we aleyhissalatu vesselamy halk edende tamam ewladyny kyýamata çenli sizler bizler de bar şoň içinde hemmesini bir kökezipdir. Hazreti atamyz Adama Fakale ya Rabbi men haula. Atamyz Adam aýdypdyr. Bi beýle adamlar kim diýipdir. Kale celle ve ala haulai zürriyetuke. Sen evlatlaň, sen nesilleň şular diýipdir. Atamyz Hazreti Adam gözläpdir. Her adamyň iki gözüniň arasynda ýalpyldap duran nury bar. Bu bir tohar adamlaryň nury kän. Bular kim diýipdir. Bular pygamberler diýipdir. Ohm atamyz Hazreti Adamyň gözüne Hazreti Dawud düşüpdir. Eý Rabbi men hada? Şu kim diýipdir. Allah Azze Celal aýdypdyr. Bi seň nesliňden soňraklarda geljek Dawud pygamber bu diýipdir. Rabbi kim ja'alta umrahu? Eý eýäm Allah, şuň näçe ömri boljak diýipdir. Gala Azze we Celle sittine sene, 60 ýaşajak diýipdir. Eý Rabbi, zidhu min umri arba'ine sene. Eý Rabbim, eýäm senden dileýän, meň ömrümden 40 ýyl şoňa ber, 100 ýaşasyn şu diýipdir. Eý Rabbi, zidhu min umri arba'ine sene. Senden dileýän, maňa 1000 ýaş berjek, meň 40 ýaşym şoňa ber diýipdir. Allah Zülcelal kabul edipdir. Hazreti atamyz Adam 960 ýaşajak we Hazreti Dawud 100 ýaşajak. Felemma kuziya umru Adam. Ja'ahu melekul mewt. Atamyz hezreti Adamyň ömri tamam bolupdyr. We hemmämiziň-de ömrümiz basymlykda we Allaň aýdan wagtynda tamam boljak. We hemmämiz Allahy Züljelalyň gapysyna gaşyn ýeke-ýeke barmaly. Atamyz hezreti Adam ömrüniň ahyry gelipdir. Yzraýyl perişde gelipdir janyny almaga. Hezreti atamyz Adam aýdypdyr, Ewelem ýebka min umri erbaine sene, erbaune sene. Nämä geldiň diýipdir, salama geldiňmi diýipdir, ýok janyňy almana geldim diýipdir. Atamyz Adam aýdypdyr, Hany meň ýene 40 ýyl ýaşym baki diýipdir. Onda 40 ýyl diýipdir, Hezreti Dawut ogluňa bermediňmi diýipdir. Ýadymdan çykypdyr meň diýipdir. Unudupdyryn diýipdir. Ferişdelere şahadet goýuldy diýipdir. Şahat gerek diýilýän gürrüňde. Ferişdeler şahat edildi diýipdir. Fejahada Adam fejahadat zürriýetuhu we nesiýe Adam fenesiýet zürriýetuhu we hatiýa Adam fehatiýat zürriýetuhu Rawahu Tirmizi. Atamyz Adam indi Nebi Ekrem aleýhissalam aýtýar pygamberimiz. Adam ata şu tada ýalňyşdy, ýadyndan çykardy. Adam ogly-da ýadyndan çykarýar-da diýipdir. Atamyz Adam ýalňyşdy. E, men meger ömrümden berdimmi diýdi. Ohm öwlady-da şeýle bolýan ýagdaýy bolýar-da diýipdir.